Sen Ekrana tıklayın arkadaşlar. 40 sekund, 40 sekund. Firuza ýaman serýozny oýun gidip otypdy bärde. Çykdan şatda ýaýyndan maňa hediýe atyp atarmasaň bolmydy. Hediyem nerede bar? Enar başgalara atasaň a. Gül atamam işte çok da var şolar atayım. Munda otursam, e ýanyňdaky gyzlary getirsene bir mun. Getiremok. Zaýba. Ýe, çok hazır otursaň, otursaň üstüňdäkini çykaryp oturýaň, içindäki bilen oturýaň. Näme içinde? Iş sat. Goýsana. Owa. E, onda hökman tutmaly. Nahuy. A sen trusysyz köçede bökesen. Mesele däl. Sen sen şony çykaryp oturjak diýe, ýalaňajam oturjak. Gel ugrat, ugrat. Ugrat. Evet. Haydi başladık. Haydi arkadaşlar. Gulya. Haydi. Bega, allyk, allyk bir näme, ellik, ellik agam gerek wagty bardyr, suraç gelmegi mümkin, uly ýaryşlar bolýandyr. Bular prosto neme bul. 5 minutlyk bolýar indi höwesiňi almak üçin. Neme etýäň aý. Näçe wagtlap? Dur bir minut. Aý. Bir zat düşündirip ot, sesim ýapmaň. Sesim ýapdyňmy? Ýapamok. Karoç bular indi neme bolýar? Käbir gowy görýän gyzyň bolýar, şondan sögüşýäň, ondan şony ýadyňdan çykarmak üçin 5 mundam bolsa baryp gaýdaýyn diýip efip neme-da, şon ýaly onuň ellikler güýçlüler gelýär. Güýçli oglanlar gelýär, şolara elli ulanmaly. Sen şimdi meni kullanıyor musun lan? Yo, sen o däl, başgalaryny aýdýan. Sen sen gülli arasynda sen wapşe gerek sen. Sen ato sen gerek bolup durup sana maňa. Hä, sen gowy edip taň taňs oýnap berýäň bize. Barmaklaň bas. Hadi arkadaşlar ekrana tıklayın. Näçe wagt seň taňsyňy göremzok. Gowy tans edip bermeseň bolma. Bas bolduň. Näme diýeniň boldy? Aýbek düşünmedim. Düşündirip ýazaý. Haydi haydi tıklayın tıklayın arkadaşlar. Fuat hoş geldin Fuat. Değil mi? Öyle öyle zannediyor. Yaxşı dumut etsen, düşünesen, sen düşüntürüp geplemeyenim üçün düşünüm ben. Maalesef ki düşüntürmeye öğren Aybek. Aleyküm salam. Merhaba güzellik iyi yayınlar. Merhaba teşekkür ederim. Benim aydım. Tabii canım seni seni yatlap koydum aşağı aydın. Düşünmege öğren. Cinnahı. Düşüntürmege öğren Aybek. Seni düşünüp cevap ne kafamı yorup. Sabin normalim doğan. Ava özün kan değil. Özün hemşon değil mi? Al öz aýdym al al. E men men aýdym eşitip gördüňmi sen? Şşş. Sabina. Salam. Yerim seni aşk oldu. Ne var lan? Men men aýdymy diňläp gördüňmi? Nämeni? Men aýdymy diňläp gördüňmi? Ana. Näle aýdym? Al öçür ony. Hä şul aýdymda gowy tans edip berýär. Ýyrtyjylar! Barmaklaň bas! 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 Göriplerimiz köpelipdir, göriplerimiz. Görip! Pablo! Vega! Kim bolsa gelsin, kimiň bolsa. Kimiň bolsa. Purchase your tracks today. Seňkil seňkil diýdiňmaý sen? Ýyrtyjylar meýdana gelende, şagallar diňe gaçmak bilen bolar, gaçmak bilen. Leyla hanım spasiba. E cezalydyr, cezalydyr. Senkil, Barmaklan. senkil, senkil. Bas, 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 bas. Sen. Şu şu. Bas senk bas. Oynayalım. İyi senden ne haber? Barmaklan bas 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 bas. Tıklayın. Pusu musu yok deme, pusu musu yok deme, erkeçiklen yok deme, pusu musu. Ben ne bileyim var mı yok mu? Kimse atmıyor bir şey. Nerede gördün beni? Tamam. Sen Instagram. Tank oyun, tank oynamalısın, sen tankın neye çok at vermem, hasret kalıp ben sen tankına neye çok atlap, ben sevgilim yok, gelenim beri. Türkmenistan'a gelenim beri, bir kız bilen gürleşik göremem. Ha, bir geldi mi? Teşekkür ederim. 24 24. 10 sekund, pusu vardır. Yerin de var burada. Karantina. Elektorama. Bas bas, bol Leyla hanım. Bol bir tank etip ber. Enerjini yoklama burada hadi. Görüşürüz. Dur bir, bir tank oynap ber, haydi. Bak. Bilýän ya dans Evet. oynama. Birje gezek sen gowy oýnaýaň ha. Birje gezek oýnap ber. Näçe wagt bolaý birje gezek. Bol men ö näçe san adam otyr o ejem zaýbar edýärler bol. Basma oturayım. Bolýa bol birje gezek oýnap ber. 15 sekund oýnap. Moskam açsana efir. Bol aç gelýän şundan soň. Aç şu wagt, şu wagt aç Moskam. Bol oýnap ber aýda. 5 sekund diýdiň, 15 sekund oýnajak. 15 sekund bol bir aýdym, men aýdym açjak, men aýdymda gowy. Men aýdymda oýnaýda. Bol. Açacak men berden özüm. Gowy oýnaýyn. O men isleýşim ýaly men Näme İyi, aýdym bana- ol, näme? Ulan banypdyr. Senkil senkil men aýdym. Şu wagt top 1-de dünýä syralamasynda şu wagt. Yo, diňe men ne hiç kimde yok başga. Yok mu hiç kimde başka? Yo YouTube'da men açayyn. Bärden açayyn bol. aç o zaman. Bol sen daşlaşdyr kameran bir boýuň bilen. Ben diklap goýýan zadym hem böldi. ha, Amına koyayım. Nire Ya bol koy? bol. Şey şey koy da oturacak sen. Bol. Aç. Isabel, la maquinaria inteligente. Yırtıcılar. Barmaklan bas, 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 bas. Görüplemiz köpelipdir, görüplemiz. Görüp, görüp. Kimin bolsa gelsin, kimin bolsa. Kimin bolsa. Purchase your tracks today. Senkil senkil. Lidin may sen? Saçma sapan. Goýda bir munt seret men diňle bir munt. Bir munt goý, bir munt goý, bir munt goý ýanky ýerine. Birje bir zat etjek bolýan. Goý bir munt. Karat seret sen sen harasady. Seniň üçin näme mos harasat tanaýaň sen aýdymçy harasady. Karoç seret men men haýyş et şunam ýazypdyr aýdymçy harasat diýip dostum rapper täze galyp başlady bärde şu wagt S-Beater zat tanaýaň aýdaý özüň S-Beater bara. Espeter tanaýan soň. Şu karoç S-Beater da oňa düşman ol harasat täze aýdyp gowy galyp başlan üçin oňa düşmançylyk edýärler harasady ony galdyrmajak bolýarlar. Menem oňa özüm poddeşka etip börün gowy oglan bilýäňmi? Indi şo şu wagt bir täze aýdym çykardy hä. Indi şu wagt sen şoň 10 sekund şoň aýdymyny oýnap beräýin adamlar bir. Aha paylaşsınlar Menem, yine ben. yo yo menem menem oýnajak. Söz iki bol bol menem menem oýnajak. Bol men özüm hem twerk etjek bol. Sen twerk etmeli şeýle oýnaý bol. Öyle, On- ay ben çöpe Menem oýnajak söz berýän. Söz menem Duracak yanımda. ha? Böyle aç. Böyle bol. Dediler mi Telefon çöpe? koy da telefon koy da. Nime çöpeň Türkmençesi? Hara harasadyň aýdymyny. Harasat ýaly oglan ýokdur o rapper nomer. Bol. Bile yaşanacaktım. Vahvalım, ömürlük sevecektim. Vahvalım, bahtlı olacaktım. Zalim, kadırsız zalim. Ey zalim, Hal maňa diýýärdiň-ä bir wagt sen janym. Näme üçin meni taşladyň? Senem taşlan. Senem ýat. Senem agla men ýaly. Senem men ýaly aglagyn eý zalym! Geçmişi ýatlap ýene otladym çilim. Hiç haçan taşlajak dälidiňä meni gülüm. Indem öňümden çykma görmesin seni gözüm. Sebäpsiz gitdiň gadyrsyz günäkär özüň. Seň bilen hemme geçen pursadym ýadymda. Hemme kişiň ýary. Karot şul aýdym şul aýdym şu wagt Türkmenistan iň köp diňlenýän aýdym her gün agşam efirlerde köçede ha O aýdymda nädip oýnalýar? Senem agla diýýäň, beddua etýäň. Ýok, bu indi bara tipa daşary ýurt stili bu. Aglada tans edip bilmek, bir şuny ýaly gynaçly aýdymda oýnap bilmek olam bir neme-da. Düşýäňmi? Galanynam habarlaşarys, daway.